bir karar devletin altıyar devri. Ajan sevitlere Türkmenin uğri, bir yer himayeti oralı hıvri. Türkmen polisiyan esker hatari. Karışsız bir taraf devleti ikrar, edin Türkmen ili rahat yaşayar. Arkadağı bilin bolu baltıyar, Türkmen polisiya nizama duryar. Türkmen polisiya şahsi düdümü, oraya kanuni takladığını, işine yedali, kazanma ve pali, din usul oraya Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. Asudalığının bozar dirimi, vardır Türkmenlerin belint gereği. Arkadağa bağış yediye yüreği, Türkmen polisiyan sarsmaz hatarı. Bir arzu bir demde bolu baltıyar, yurdumuzun ili barha baynayar. Asudalık halka bolur yalıyar, Türkmen polisiya nizamda duryar. Türkmen polisiya şahsi düdümü, oraya kanuni sakladığını, işine yedali, kazanma ve pali, din usul oraya Türkmen ilini. Türkmen polisiya şahsi düdümü. Polisiyan şahsi düdümü, oraya kanuni sakladığını, işine yedali, kazanma ve pali, din usul oraya Türkmen ilini. Türkmen polisiyan şahsi düdümü. İşine yedali, kazanma ve pali, din usul oraya Türkmen ilini. Türkmen polisiyan şahsi düdümü. Gelin gelin, çekinmeyin, giyir verin. Giyirin, giyirin. Hormatly eskerler. Siz mehriban prezidentimiz Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başçysy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň pederi Mälikguly Berdimuhammedowyň iş otagyny, Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň dürli edaralaryna jogapkar wezipelerde watana bir kimsiz gulluk eden şöhratly serkerde Mälikguly Berdimuhammedowyň bütün ömrü, işi we dörejiligi bugünkü nesiller üçin görelli bolup hyzmat edýär. Mälikguly aganyň görüm-görellisi berkarar döwletiň bagtyarlyk döwründe ägirt uly mektep bolup nesil terbiýelemekde aýratyn orun tutýar. Oň adamkärçilikli häsiýeti dürli ýyllaň dowamyna arassa halal çeken zähmeti, serkerdelik ýoly, harby serkerdeler we eskerler üçin mertligiň, merdanalygyň nusgulyk mektebidir. Mälikguly Berdimuhammedowyň ady Türkmen taryhyna altyn
sahypy bolup girdi. Assalamu alaykum ýaşuly. Waaleykumselam. Ýagdaýlaryň gowmy? Assalamu alaykum. Ine şu aýallygymyz bilen 3 taýda agtyňyz gulluk edýär. Şonu göreýlik geldik. Kim ol? Mikanjan murmuli. Tanayan. Bulara bot nahardadyr. Naharda bolsa biz biradira garaşaýaly. Yok, görüň baralyn. Karaşaýtaga mordula. Yer görsek Çay göreýlik. içersiňiz. Baralyn onu. Bolýa han görönni. Gel daýda. Oňatmansaň ýagdaýlaryňyz. Ýagşy. Öýle ýeşleňde moňatmy. Oňat. Ay bolýa. Ine ýaşuly çekilmände ýiberiň. Gowum gawat geleýdiňiz. İşteňiz açyk bolsun. Daý desem alyberin. Bolýa. Noş bolsun. Her oglanlar näme iýmän oturlar ha. Siz bismillah etmeseňiz Bolýa. iýmez Ya bolar. bir bismillah. Tüweleme. Olaň iýmetini görəňde keyfine gulluk edibermeli. Ene, salamu aleykum. Aleykümselam. Olmaýa daýlaňyz. Geldiňizmi sagama? Boljamyň wagt saňa Awa, döneň. daý salamu aleykum. Aglyk mı ýegen, gurgunmy, ýagşymy? An geçiň oturuň. Ene göre ýakdyň diýip otur. Görüp gaýtdyk diýemen ha. Öz gözü bilen naharhanaňyzy giýmeşikleňizi gördü, arasy ekeni. Gowy gaty gowy eken, tüweleme. Gowy, hemme adamdan gül ýaly. Awa, gowy ýagşyny hemme adam gül ýaly. Gowjagynlyk edin. Hormatly Bolýa. prezidentimiz kim zadyňyz goýmandyr. Hemme zadyňyz gowy eken. Al balam. Şu jogap. Yo, enejan biziň hemme adamyz bar ha. Biz gül ýaly hemme adamyz. Onu da getiripdim Ay. paylaşıp yiyin. Ene, meni beýdip utanyrmaňda. Kimdadınız yok eken. Halon mene ýöre mene. Bolýa, sag bolun, sagamanlar. Gayrat et köşü. Bor daý. Sag bolun, sagamanlar. Sagaman gulluk et ýegen. Bolýa. Köp salam aýdym. İnşallah. Senem yollaşmaňa aýdy oglum. Bolýa, sag bolun. bolun. Derman özümlüğü 5 harp. Kim bilýär? Bu ýol. Bu ýol? Bu ýol. Dogry eken. Ey oğlanlar. Oğlanlar. He. Ey menim dinleyin o. Awa aýdy berani. Ey mene şu kulluğumu toramsan. Artist olacak ey. Ay. Artist boljak. Näme artist bolmak ansat durýanmy? Sen özüň aýna barp teretdiňmi bar? Havva terettim. Havva. Näme? Aho Türkistan artist olmak üçin ukyp gerek, zähmet gerek, zekin gerek. Sen ne bam şolar? Ey hemme sen maşoň menne. Bağmı sen ne şok Havva. okuyup bağmı sen ne? Havva. Bollan görküz de okuyun bağ olsa bol. Oturmada görküz de. Bol bir da görkezsen o. Bol ya. Ay. Görköder näme görköz men? Hani bol. Bollan Var. görküz bol bağ olsa bol görküz. Ana, Ali. Bol okuyun görküz de bol. Bollan. Bollan oykun oturmada görküz de görküz çakodan okuyun. Bol ya görköz onu näme? Bol ya. Görköder. Görküz. Bol ya. Bol ya. Barda, Bolya. bolya diýip durmada görköz de. Görküz. Şagal burgun acıktı. Avun gözlerine çıktı. Gidip bar yar yol bilen. Dine. Bar hayal bilen. Ovan çetinden vardı. Oh. Temiz bir horadı vardı. Yaradı on canına. Algap vardı yanına. Halam hormatly horoz. Görüň edeli bara. Sen ataň bilen men atam. Dost eken ilmidam. Ataň pahir zor eken. Oňut sesem mar eken. Sen
atança bağımı yok. En tek bilip bilemok. Horoz muňa hüjürlü bolup bilenni boldy. Didi, "Tedim dinlesen. Atamdan hem güýçlümen. Başım akıllan noli. Kekecim cayali." Mekirlik edip şagal. Didi, "Sana belet diýel. Sesin dinleyip görüyün. On son baha vereyin." Horoz yumdu gözünü. Göğe tutup yüzünü. Nazam bilen kaygırdı. Şagal pencere orada. İtler düştü izine. Şagal edi özüne. Kedil vermedi o bulur. Görsün ne mi olur? Horoz yağdıydı. Şagal'e şeylediydi. Bak diye horoz sizin gider. Şey diysen galırtlar. Göğnünü bölürtler. Şeylediymek şu olup Şagal ağzını açtı. Horoz patırda uçtu. Şeydi horoz kutullu. Şagal olsa tutullu. El çarpayın da o. Yine. Hey Türküş. Sena o. Durunca bir artist ekeniň ha o. Şeýle däme oglanlar. Hey. Bay yok o. Artist olmak üçün bu zatları yeterlik değil. Ağlamanı oňarmaly, gülmeni başarmaly. Onu başararsın sen ho. Olay başararsın. Onun bir görkez dersin. Hani gel onu meni gıcıkla. Ha? Häzir. Han bana ne? Aha. Ey git. Vay. Vallahi. İnne ağlamalı. Ağlamak üçün ilki tayinlik görmek gerek. Ay, hani de koydum dünya çıkar bile mok. Onu mu öğrenir ne? Çıkar. Öğrenersin. Hey Türküş. Menem artist olacak. Bana da öğretersin ha? Yok, bana öğretir, ne mi öğretmen? Sağcı ol dost. Hey, yoksa desin. Ne üçün okuwasy inaşmadı o? Olay. Dur şunu zehinäsin. İlki vatanına kulluk borcum berce edeynidim. Ondan girer ne o? Ne ama institutun kaç gitken yeri var mı? Hey, doğru ya o. Tuğlemi. Akmuradov! Oh! Fatma! Hatva! Al Ali. hati, al hati. Dur. Al. Hey, hele o dur! Hey, bir yerde dursana. Hadi. Al. Hoppa! Tuğlemi. Türkçe durunca bir zehin ekene. Ho. Ey oğlanlar, doğru aýsam mara. Menem artist olasym gelýär. Ay berekella. Ey oğlunlar, men bolsa Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň okuwyny öýretmem gelýär. Watanymyza, halkymyza, hormaty prezidentimize gulluk edetim gelýär. Oğlanlar, meňe ýazyjy bolasym gelýär. Powes, roman, kitaplar ýazasym gelýär. Watanymyzy, halkymyzy, hormatly prezidentimizi wasp edesim gelýär. Ey, meňe bara oğlanlar. Şu kompýuter urundan gidip kompýuterçi bolasym gelýär. Sen kim bolasın gelýär? Oğlanlar. Ha? Men olsa ulug we argatlaşyk institutuna giresim gelýär. Ay bo. Ulug beceresim gelýär. Tuğlemi. Onda men ulugjugymy ardanjak bejerersiň ha. Ay becermeli olsa becer ha. Şey diýdi. Oğlanlar. Ha? Ey, Ne Türkişe bir zat bolýar, kellesini tutup ağlaýarmy? Bilemok bolýan bir zat bolýar. Oýna diýen. Ay oyun bolarmy? Şu taýda kellesini tutup ağlap otyro. Ha niye Bana bakıyor? göräň şu taýda Yürü otyro. görün lan. Yürü. Ben yürüm.
Türküş näme boldy? Näme boldy? Aýtsana. Näme boldy? Aýtsana. Türküş. Näme ýazypdyrlar? Näme habar geldi? Näme boldy? Türküş. Näme bol aýtsana. Hiçim. Ejiňe bir zat boldumy? Yok lay. Näme bol aýtsana onu. Näme boldy? Halaşan gıydım. Bana garaşman durmuşa çıkıptır. Ay, benim mara Türküş. Näme soň çüýnümür ağlarlarmy? Düşünýän Türküş. Onsoňam ol goýup onuňa böküp bermezse hiç kime hedil bermez. Erkek bolsana. Ey, ne diýäň? Şoň üçin maglan oturdum. Gyýl gitme. Howlay. Ýör gitdik. Ey, şoň üçin maglan erkek bolsana, erkek bol. Dogumly jogosana, dogumly bol. Benim oğlum mukatede hilidir. İşin bitti hata edey. Ey, oğlanlar, terkerde gelýär. Ey. Erkin. Yigitler, Ýadgul Gurbanowa. Türkmenistanyň İçeri işler Ministerliginiň Garamagyndaky institutyň 1-nji ýyl talibi. Ýadgul ýaňlanýarym telebätleşigine gatnaşmakçy. Goşguty bar. Siz şol goşga saz ýazmaly. Ýaýly, oňararsyňyzmy? Kuçeyle! Berekella, berekella. Ona näme Ýadgul? İşlä bermeli. Hey ýigitler, gata akylly boluň. Bolýarmy? Mene gittim. Sağ olun. Oğlanlar, ine men goşgym. Näme töýgü bar adamy? Yok, watan barada. Näme ýazyr aýtsana. Meňem institutda ýeretim bilýän bolýan okumak kynmy? Ay, kynam del, aňsadam del. Esasy özüňiz ihlas etseňiz, okap dilersiňiz. Näme? Gözel gyt. Näme diýjek bolýaňyz, aýdy beriň. Ayyo, ayçak olman kellemden çıkıdaydı. Hova ýalym, geň görme. Bu şeýle kelledin uçmak eteli var. Şeýle dämi? Ýadgul. Men size bir fokus görkezýänmi? Hany görkez? Görkezäýinmi? Görkez. Häzir. Ine, Ýadgul. Näme? Görýän şunu? Hawa. Boş papak. Hawa. Owa boş. Ine. Şu ýyl näme ýyl Ýadgul? Yılan. Häzir. Şuň içinden men sana yılan çıkarıp bereyin. Hany? Yılan akıllı ol. Dur. Ey, Ana.
Yılan gitti. Ey, seni haqiqi göz bakça keniňe. Ey, nädip çıkardyň aýmuny? Tuweleme. Siz asıl göz bakça keniňize. Ay, munyň da näme jol? Öwün jok bolup durduňlar. Oglanlar, sağ olun. Mene gittim. Mümkin bolsa men size uradaýyn. Bolýa. Derrew yetişday. An yörüňan oglanlar ismi bilen bolar. Ola yörüňe. Yörüňan. Serdar. Ho. Dost, maňa bir goşgy düzüp bersene. Sene maşyk boldyňmy? Yok, ho, söýü hakda däl, watan hakda, gullugymyz hakda, dostluk hakda. Wi, bar ne taýnanma? Hano kaýynla. Şunoka? Dinleýdi degeniş watan hawanlaryndyr. Bu ýylan şu hem onça arkanda, dağında, öýdüründe sakdyryp berim şunu ta. Bolly dost, ýa tutdum, sag ol. O nähili? Ýa tutdum da. Hemmesini mi? Howa. Ay goýsana ho be. Ana ne okmy? Yok. Dinlen aýdyp bereýin. Hani? Oglanlar. Men häzir goşgy hojak, size ma kömegim bolýarmy? Gitdik onu. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Buna dinle edip egenleş, watan hawanlaryndyr. Bu ýa hem buwajyň arkandaky dağındyr. Öýdörüňde sak durup, her ýumşuna taýyn bol, algapdäle ýurup git, ýylgamaqdy gaýym bol. Ýadyň makmal ýellerin, täzelegin başyňa, ýurdun ýürekden söýsem, ýaş goşular ýaşyňa. Gar ýagmary ene ýere bereketdir, melkemdir. Watanyň janyny söýmek, kim bagyt kim algamdyr. Dinle edip egenleş, watan jiger janyňdyr. Geçmişiň geljegiň hem ösmejek şanyňdyr. Ey oglanlar. Yuwaş oglanlar. Näme boldy? Ey, serediňe o perizady. Ey, mene tanışmana gitjege. Ey oglanlar. Ey, menem gitdim ey tanışmana. Neme göderdi? Siz bilen tanışdan bolarmy? Hawa, siz bilen tanışyp bolarmy ka? Bolara gitti. Salam göderdi. Siz nädip bu ýerlere düşdüňiz? Salam gözelbet. Haýsy perleň meskenden geldiň? Ay, çekilsene. Aýsaňyz lan Perida. Siziň adyňyz näme? Men adym Türkiş. Siziň adyňyz näme? Ho, aýsaňyz lan. Kaka. Gelin miydim? Salam kaka. Salam mıydım? Şu wagt tapaklama dinip gelip durşum da. Näme bular? Sana bir zat ýämi? Ýokla kaka, gowaglanlar, degsen ekenler. Ida, dön! 20 ödek turnukten çekinmek üçün sport meydançatyna tarap. Algap! Başla! Deyitme da kaka. Ay yok kıydım. Olary alad etme, görgüdeli. Ey, aşık banzuklar. Patanaklaşıp nire varýaňyz? Ey sokut. Ey men äni çydam oňa. Ýok, bol serep durmasa ne bilýän o? Mundan artyk güýjüm ýeten o düşjek. Ýok, bol çekil ho. Wah, men ne bilen serkerden gyzygyň. Aýtmasan näme işiň var diýsen o? Bol çekeli. Düşjek men o. Ýok, bol çekeli hani. Dinleyen yollaşmıyor. Hut şeyle yollaşmıyor. Ähli hatavatları tayarladım. Häzir dikkatyňyzy ýetirin. Bolýa düşündim barýan.
Opa. Oh. Serkerde telefonu alır gitti. Bar söýgülüň SMS ýaz. Ay ne ettin ay? Hawa. Şununmy? Bay hawa şunun way. Mesaklı. Onda birden serkerde gelse maňa aýdarsın, bolýarmy? Men gittim. Ýöne çalçak bolun. Bolýar. Çaltla şu. Ey Türküş. He? Serkerde gelýär. Gelýärmi? Opa, bol derw serkerde gelýär. Bol çaltırak bol. Häzir. Bir minçik. Opa, bol derw serkerde gelýär diýen. Duray howyna bir minit barýan. Bol. Roto gününün Erkin. Erkin. Mekan, han hıyarlar alıp gideyin. Hani hıyarlar? Ey, hemmesini yaydın mı? Ay. Hay hacmelik diýsäni. Sen na aşpez olaýsan, ödüňden zat artasy ýoklu. Kakasy gel. Geldiňmi taýama? Keýwany. Tamam oturýarsyňmy? Owa gowy. İşleriň gowmy? Nowaçylyk gowja geçdimi? Oňat geçdi. Hany bir çeýnek azyja göýök çaý içip bolmalymy ka Keýwany? Şeýle çaý bolsun. Argacın üstüne iyinçe egirilen nahypden basılgy ollap geçirip ol darak bilen kakılya. Darak kakılandan sonra baslyk aýyrylýa. Kemem sınny bilen yüzi timarlanya. Hakykatnyň şöhratynyň barha artmak ugruna aladylanyň. Hormatly prezidentimiň himayatyny duýup öz hünär bayrymçylyklaryna onurju rahmet netijeleri bilen Iridim sen göýberen habaryny aldım, meňem gözlerim sen ýolunda garaşýan. Öz mehriň. Keýwan çaý taýarmy? Taňa näme boldy? Bu näme boldy? Meň telefonum? Okap gör. Be, iridim sen göýberen habaryny aldym. Meňem gözlerim sen ýolunda garaşýan öz mehriň. Bay-bayo. Bu näme boldy? Keýwany bu näme boldy? Sen onu menden soraýanmy? Be.
Beýle zatlar. Ey tobo. Beýle zatlar Men senden beýle zada garaşmandım. bu keýwany. Darkmy bu zatlar menki däl. Mını ýadan men näle edidim? Sen telefonuň dälmi ýoksa da? Wagt telefona menkile welin. Telefona menkile welin. Ýöne men seni hiç wagta çele aldadymmy? Gepem şonna da. Wah men seni tanamanlarım. Keýwany. Beýdimesen ho keýwany. Yer çağalaňdan utanmadyňmy? Ullakan çağalaň bar. Utanca ahyry. Ay yok. Beýle bolmaly. Beýle bolmaly keýwany. Bir düşünmezlik bar şu ýerde. Bu habar maňa däldir. Belki de yalan bolsun da. Bu zatlaryň aňyrsy yalandyr. Inha görersiň. Kim meniň telefonumy elledi? Soňky edek soraýan. Kim meniň telefonumy elledi? Eger günäkär günäsini boyun almasa, men siziň hemmeňizi nawatdan naşar gulluk yglan edýärin. Yollaş kapitan, yüzlenmäni ruhsat ediň. Ruhsat. Bagşsaň yollaş kapitan. Men günäkär. Ýeködüňmi? İkiňizmi? Onna şeýle. Etger Melaýew. Men. Etger Hommetberdiýew. Men. Etger Akmuradow. Men. Men siziň üçüňizde de günaşa nawatdan naşary. 3 gün gulluk yglan edýärin. Ay, yollaş kapitan. 5 gün. Yollaş kapitan. 7 gün. Düşlüklümi? Hut şeýle. Nizama dödül. Sağa öwrün. Edimläp. Yürü. Gonç. Ey senden orada soraýynly. Sora? Ey Gonç. O. Sen hiýka ýygyň elinden tutup gördüňmi? Owa. Ey. Aýtsana gyýyň elinden tutsaň. Nähili bolýar? Wagt tirkişa. Şu gyýyň elinden tutýaňa. Şu gyýyň elini tutanda bara. Şu gyýyň el jagady edil pamyjyk ýaly yumşajyk o. Näetdiň? Hawa. Ondan bir kili gatrak gysaýsaň, elinde akyp gidejek ýaly. Ýöne bir zady ba. Ýaty sakla.
şu gyýdyň elinden tutoňda bara. Bir hili innamjanyň togran ýaly. Wuu, titreber ýar o. Ne ettin ay? Ey, şu men vara. Hawa? Şu ýaşyma seni gyýdyň elinden tutup göremokda. O ne hili? Çynynmy? Halaça gyýdym diýdiň? Ay, biziň ko telefon bilen lay käme gurlaşýar. Ey, oglanlar. Aha. Bar gyzyk otaýdy ho. Niye bolly? Söhbet. Hawa? Şaş goýnaýar ho. Ay, ýür görelim. Şaş goýnaýarmy? Ýür görelim. Ýür görelim. Aha. Bollum. Bol. Ýür. Ey, canlygon, göçäýini göçsök bolsaň. Päs ýel bermesin o. Pikirleneýin. Ey, bir sagada bir pikir bolmaw, güçdemede bu. Ay, bolunny göçäýsene ho. Aho, näme oýnajak bolsaň, howluk man pikir etmeli. Ey. Hani? Ine göçdüm. Bollumy? Hawa? Bar pikirlenip göçeniň şumy? Hawa? Ýok, oňja pikirlen. Pikirlendim o. Inni sen pikir et. Men pikirlenjekkä, mä al şu çöponni. Ay, mut bolsa alaýar. Ine. Bollunmy? Indi men alsyma teret. 1 2 3 4 5 6 bollumy? Ey, pikir ettirmesen şeýle de hemiş o. Pikirlendirmäge goýmadyňa ýöre howlukdyr bu. Ey, senin mara gödüň elekçiligiden bara. Sen ne şudatla? Yalnız ekene. Ey, sen men göçdüň adam, göçmediňe. Yalnız ekene bar tamam. Ey! Nire adakmat. Hani? Oğlunlar gelin hani. Hani şutayıp koyan elin mi? Hani çek. Getir. Süşür beyle. Ine. Ferhatsan. Ho, hansı oğlunlara vara? Damana yoğunan bir aydımcı aydıp verdine. Hani gelin. Niye görüyorsunuz? Oturup dinleyelim oğlunlar. Yarani. Oğlum. Hani? Damana yoğunan aydylarına her kili ýagdaýda aýdylýar. Du targyjak daýdylýar. Alys ýollara gidende düýän üstünde, atyň üstünde saasy da maýdylýar. Bäh, şolary ýaly aýdyp beräýin men size. Hani? Ay eyvanlı bakçalı bağlı, yar eyvanlı bakçalı bağlı, hozacıp zaylarım yar, bardır senemin gil. Hay berekellah. Tomosolu kim ağ, o toğlu bozarlı senanım yar, bardır senemin gil. Senemin kaygısın kuyran etmene, bağı var sallanıp seyran etmene. Yar kirpiğin cesedin hayran etmeni, başında zıgasam yar, bardır senemin gil. Sağ ol ay senemin gel.
Ay, never aydımın işine gördey. Netday. Ey, tursana hoşani. Ay tudursana. Ey oğlanlar, şun turmalyňla. Gowja temmi bereliňle şunu. Näme temmi? Galam kimde var? Han galam beriň berik. Şahilde var. Aha, getir. Aha. Seredin. Mira. Hoş. Ey oğlanlar, kapitan gelýär. Hadi, dur, Mekan, dur. Bolunga çaltlasın. Etger Pirniyadov. Men yollaş kapitan. Bu näme masarawatlyk? Düşünmedim yollaş kapitan. Düşünmedim. Hut şeyle. Dedim. Yollaş kapitan. Owa. Etker Pirniyazov täze keşpüň üstüne işden soň Grim raýp etişmändir. Täze keşp. Hut şeyle. Etger Pirniyadov. Men. Haýt keşpüň üstüne işleýän. Düşnükli. Hananna sen gitti. Bu keşpüňi ýuwda öz keşpüňe dolanyp gel. Ura. Yigitler, ýad bilen tanaýaňyz. Ol ýene bir täze üstüne işlemäge gelipdir. Oňa kömek ediň, düşünüklimi? Hut şeyle. Inha ýad ul işläp bermeli. Yigitler, ýene gatak kılıjy bolun. He? Düşünüklimi? Hut şeyle. Bolýany mene gittim. Sağ olun. Sağ olun. Onda näme? İşe başlaýalyň. Böyle. Yürü. Sağda dengeler mi kaçtı? Geler. Alat etme. Kim etti? Kim etti diýen men size? Men size sorýan kim etti? Dur, Mekan. Kim etti diýen? Koşuş Mekan, koşuşsana. Aýdyň, kim etti diýen men size? Bize oyun etdik, garaçynyň aýtyňy. Mekan. Oyun bolýarmysyň lan? Bolýa ho, Mekan.
Ay mekanca sen oyunun içinden düşünýäňmi edip çağı ýallay. Ay mekanjan bolly da. Oglanlara oyun edýär. Dogry aýdýan. Sen bolsa garaçynyň köşeşäýdi. Bolly alay ho. Aklın aylansana ho. Köşeşden Hani ho. Hani Bolly oyun et. köşeş. Demin al. Demin al. Demin. Oyun et. Gel işleyelim. Gel giyin. Köşeş. Gülmen!